Şu zekin sorağımızda, yani şu görýän direň uzunlugy stalbaň uzunlugy 30 metr, şu asal duran ýüpümizin uzunlugy 40 metr, şu ikisiniň arasyndan we bu direň uzunlugy hem şunka deň, olam 30 metr we ýüpüň ýerden uzunlugy 10 metr bolsa, iki direň arasyndaky uzunluk näçe metr bolar? Size maslahatym bu sorak türkgene metr we beýleken içgen bilýän bolmagy mümkin. Olaň üstünden çözmäge synanşmaň, işiňizi çylşarmlaştyrarsyňyz. Has ýönekay usuldan logiski pikirlenip çözmäge synanşyň. Belki iki salbaň arasy şeýleräkdir ýa şeýleräkdir. Özüňiz synap görüp bilersiňiz. Di çözümüze geçýär. Ýagny şutaýda üser görünmälsäňiz, ne ýüpüň uzunlugy ne 10 metr, uzunlugam ýüpüň däl, ne şu ýüpüň ýerden uzunlugy 10 metr bolmaly, şerti we mum ýüpüň uzunlugy 40 metr. Biz muny näme çözýäs? Şutaýda ýagny şu görýän ýüpüňiz şeýle de bolup biler, şeýle de bolup biler. Şu haçanda ikisi birigip, iki salba birigende jogabymyz çykýar. Aslında bu aralyk bizi ýalňyşdyrmak üçin berilen soragda. Ýagny şeýle şu salba ikisini ýakyn etsek, näme şolaň ikisini ýakyn etsek, parlak görelen güpümizi nälik bolýar? Şol ikisini degirip goýýar, ýagny şol aralyk gysgaça men häzir 0 diýip alýan, deňdir şol aralyk 0. İkisini degirip goýýas we şutaýdan şeýle güpümizi çözýäs gyzyl renk bilen. Şutaýda güpümizi çözdik. Şimdi şeýle görkezeyip güpümizi çözüp şeýle birleşdirdim. Güpümizi şeýle birleşdirdik. Şeýle birleşdirdik. Garap ýüpümizin uzunlugy 40 metr bolan üçin şu ýüpümizin uzunlugy 40 metr bolanlygy üçin ýarsy, şutaýda görşüňiz ýaly ýüpümizi gün ikeppedik, şeýle ikeppedik, ýarsy 20 metr bolar. Onda diýmek şu ýüpümiz şol aralyk 20 metr ýarsy bolar ýüpümizin. Beýleki ýarsam şol aralyk şutaýa çenli 20 metr bolar. İkisini degirip goýsak, indi ýerden uzunlugy mine şutaý 10 metr bolar. Ýüpümizin ýagny stalbagyny degirip şeýletip goýduk ýüpümizi. Diýmek goşýas 10 metr bilen 20 metr goşsak 30 metr görşüňiz ýaly. Umumy stalbagyň uzunlugyna gawat geldi. Ýüpümizin edil şeýle güni ikeplenmizde ýarym-ýarymdan düşýär. 20 metr, 20 metr, 40 metr. Ýüpümizin uzunlugy gawat geldi. Bu da ýerden 10 metr daşyk derleşen. Bu dekin soragymyň jogaby şulardan ibaret. Sag bolun, saglypda görüşerik. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.